halallık kıssaları. Başlamak hemişe kıyın. Süýjü göwün ýurtmalar, arzular şeýle birken, emma olaryň agla we bölegi ýazylmadyk we hiç wagt ýazylmaýan taryhyň arhivine siňip galýar. Heýde siz arzularyň tenenamasyny ýa-da arzularyň taryhy, arzularyň ömrü atly eser okap gördüňizmi? Beýle eseri tapmarsyňyz. Çünki iş ýüzünde amal edilmedik, hasyl edilmedik zatlar hakda agyz doldurup söhbet edilmeýär. Maksadyň beýikligine, arzuň süýjüligine, berja edilişiň kämilligine görä ol işleriň, eserleriň gadyr gymmaty artyp gidýär. Süýjü arzularyň joşguny bütün süňimizi gurşap, oňa ilham berip duran wagty, uzak menzilleri, ajaýyp geljegi göz öňüne getirýän mahalymyz, keypimiziň çağ-çağyny hemme zat aňsat ýaly görünýär. Arzuly ýollary külterlemek hem arka agram salmayan kısmı. Ýöne az salımdan ihlasymyza sowukluk aralaşyp, Arktikanyň akrem bolsa, agyr buğdlarynyň arasynda kysylyp galan gämi deyin öňe ilerlemäge ne mejal, ne gaýrat, ne hewes tapýarys. Sebäbi azrak emgensek, ahyr soňunda gönendirjek şol arzularymyzy başlamakdan, girişmekden çekinýäris. Haýsydyr bir täze girişmekçi bolanyňda onuň iň kıyyn nokudy başyna barmak, başlamak, işe girişmek bursady. Şonuň üçin häzirki zaman Arap ýazyjylarynyň biri bu hakda söz açandy. Başlamak müşgülliginiň syry hakda dil ýaryp, her ýerdek şeýle ýagdaý bilen ýüzbe-ýüz bolanymda, täze bir işiň gyrasyndan girenimde, ýa-da täze bir kitap ýazmaga girişemde, has artykmaç güýç sarp edýärin. Başlamak howalasyny, başlamagyma böwet bolýan gala golply duýguny basyryp ýatyrmak üçin şeýle bir ýazýaryn, başagaý bolup ýazyp oturşumy daşymdan görseňiz, eýýän bir kitaby ýarpylapdyr öýdersiňiz. Diňe şondan soň geçen menzil sersalýaryny özümi adat enňan ýagdaýa getirip, öňkü ýazan dolduran zatlarymy düze düşdürip, goşup aýyrşdyryp başlaýar. Çünki menne ilkinji ädimiň howatyrlanmasy, başlamak gorkusy aýrylypdy diýär. Bu biziň köpüýümizde mahsus ýagdy. Hatta özümem bir näçe etsem-petsemleri diňe şol duýgunyň täsiri aslynda ýa soňa süýşüripdim, ýa-da başlaýyn. Henir başlaman kam taşlapdym. Köpleriň özleri we öz arzulary geljekleri bar. Şu hörpden gopýanlygyna, şol ýagdaýdan ejir çekýänligine gözüm ýetýär. Ýaýran, aslynda bu giňden ýaýran ýagdaýlaryň biri. Başlamak gorkusynyň aslynda neneňsi syryň ýatýanyny hakda dürli pikirmeleri gözden geçirenimizde jogaby göwüni kanagatlandyrjak şeýle bir netije gelip bolýar. Biz hemişe ahirki netijeni görmäge howlugýarys. Täze işe girişke, emma köp wagt geçmänke başga bir işiň täsirine düşüp bu işimizden soňuşup başlaýarys. Munyň hem iki sany esasy sebäbi bar. Birincisi, täze peýda bolan käbir zatlar öňküden has özüne çekiji, has gowy, has bähbitli ýaly duýulýar. Emma şu wagtky işimiziň üstünden böküp ol işe girişsek, ýene-de şol öňkü duýgular bilen garşylaşýarys. İkincisi, biziň ýörenje ýolumyz heniz garaşylýan ahirki netijeni aýdyn görkezip bilenok. Sebäbi biz gyssanýar.
şu gün düýbi tutulan jaýyň üçüni ertir göresimiz gelýär. İlkinji ädimler bolsa ahyrky üstünlüge çenli yeterlik ýol. Täze paltalaň daragty ilkinji urgusy kesger bolman biler. Kitabyň birinji setiri juda täsirli ýa-da şowly çykma. Hususy meýilnamadaky ilkinji aýlar beýik maksatly görnedin öňe ilerlemeýänligini görkezýär. Emma bar huppat şu zatlary öz aklyňa düşündirip, ananlaryp bilmekde. Bir demde, bir sözle bina etmek ıgtiyarı diňe haqqa degişli. Ýene bir gezek, bir demde, bir sözle bina etmek ıgtiyarı diňe we diňe haqqa degişli. Biz bolsa, munuň üçin ähli ädimleri birine bir ýörep geçip, gözüň tebigaty diňe ýeri zatlary görýär. Ýeri zatlara ýetýänçäk arada duran owny uşak haýlary. Hal ýagdaýlary bolsa görmekatymyz ýok. Bularyň ählisine sabr ederi tak. Aslynda welin ulu sabr beýik we belent ruhy hasyl edýär. Şonuň üçin hem işiň başyndaky bu garşylyk durmuşda duçar bolýan iň uly päsgelçiliklerimizden biridir. Muňa başlamak garşylygy ýa-da başlamak päsgelçiligi ýurulýança, şol päsgelçiligi ýeňip geçmek üçin endigan bir ýoly düşýänçä, endigine öwürlýänçä ähli güýjüňi sarp edip işlemegiň gerek. Belki bilýänsiňiz, belki de bihabarsyňyz. Raketni özüniň has köp ýangyjyny, energiýasyny ýakýar. Ol asmana göterilmezden öň ilki bilen bar güýjüni berýär. Eger säher awtoglog bilen ýoly düşmekçi bolsaňyz, onuň motory ýuwaş-ýuwaşdan gyzýança oňa garaşmaly bizandan soň, ol diňe gyzandan soň sürmäge. Ýönek her zadyň ilkinji ädimi, ýöneköýü, kiçisi göze ilmeýär. Emma şol ädimleriň her biri ýokary derejede